Görjegiň gowy bolsun, asmanymyz dury bolsun. Şu toýa sylap geldiň. Gaty gowy. Mydama toýda duşaly. Hä. Işde üstünlik, at-abraý neme hemraňyz bolsun. Hä. Hä, seret, seret, Bally jana seret, Bally, oglum, seret. Hä, seret, seret, seret. Oglum salam et, salam et. Ulaňda bagşy bolsun. Bagşy bolsun ulaňda. Asmanymyz dury bolsun, görjegimiz gowy bolsun. Ballyň patasyny al. Allajan näme? Iň pes günde şuň ýaly bolsun. Ýüregiňe görä bolsun. Hudaýa şükür. Bally diýen adam bir halypa. Dünýä ýaly adam özi dünýäň dört künjüne habar berip duran, aýdymlary ýaňlanyp duran halypamyz kompozitor. Köp aýdymlaryň awtory, köp sazlaryň. Bally Hajyýewi ýatlap bir goşgy aýdasym gelýär. Bu peşgeş berlen şätlije ömri Guwanyp geçiriň, söýüp geçiriň. Kitüwden, kineden belentde boluň, Paýhasa-pähime uýup geçiriň. Özüňi tanamak bolsa näçe kyn, Il-gün tanar, Bally Hajy ýaly, oňa ýakyn dur, ýakyn. Ýaşama dünýede ogry-gyn, bukyn, Dünýäň gözelligini duýup geçiriň. Säher yhlas bilen saýranda guşlar. Hiç kim diňlemese aglaýarmyşlar. Undulmasyn dost-ýar, dogan-gardaşlar. Sarpa saklaň, hormat goýup geçiriň. Ýagşy bar, ýaman bar, etmäli inkär, Bigünä geldiňmi, gitme günäkär. Ömrüm, tiz geçseňem geçmediň bikär. Är kimin ýaşadym diýip geçiriň diýýär. Ýakup jan, iň gowy arzuwlar saňa. Ömrüň kakaňka meňzemesin. Kakaň ömri tiz geçenem bolsa gaty är kimin ýaşandyr. Halkyň ýüreginde ýaşaýandyr, öňem ýaşandyr. Şonuň üçinem dana Bally Hajyny men gaty bir çyn ýüregim bilen hak inim hökmünde, şägirdim hökmünde diýeýinmi, hawa, gaty gowy görýärdim. Gatnaşýardyk, ýaş ol bizden has ýaş oglan. Soňky döwürlerde men ondan Moskwa gitdim, okadym. Onsoň gelenimden soň bärde ol eýýäm giňden tanalýan bir beýik bagşy, atly bagşy bolupdyr. Onsoň ömrüniň ahyryna çenli adyny, abraýyny ýitirmän, mertebesini ýitirmän ömrüniň ahyryna çenli aýdymlar aýdyp tany hemme ýerde hezil berdi. Hemme toýlary bezedi, öýleri bezedi. Hemme ýerde aýdymlar aýdardy, saz çalardy. Hawa, türkmen halkynyň halk sazlaryny gaty ökdelik bilen çalardy. Hawa, onsoň beýleki milletleňem sazyny çalardy. A beýleki milletleň sazyny näme, hemme kişem çalýar. Ýöne ol onuň Ballyň iň gymmat gymmat ýeri ol halk aýdymy gaty beýik derejede aýdylýardy. Halk aýdymy gaty beýik derejede adamlara gönden-göni täsir edibilýärdi. Güýçli täsir edibilýärdi. Menä gaty begenýän şu zatlara. Gaty gowy özümiz üçin gaty gowy ýyl boldy-da. Bizem belki Allajan biziň bütin türkmen ilimize Alla yrsgally döwletli her bir ojakda şu belli bir kynçylyk bolan ýagdaýlarda-da Alla her kime towpyk berip her kime medet berip şu ähli türkmen ilini hawa diňe gowulyga Diňe ýagşy dilegler edip näme bizä şu elimizden gelenini edip mydama şu halkymyza hyzmat ederis işşallah näme. Hemmesini basyp oturmaly däl. Özüňe gerejiklerini basybermeli. Belli bir ýerini basybermelimi? Ýok, özüňe gerek ýerini basmaly. Onda çalynýar. Hawa, özem özem muny bir dutar ýaly düzüp zat edibem bermeli däl. Be. Kim basaýa gülleri? Kim? Şu bagşyny tanarmyň? Hany? Aý, eltme meni hanädemiň ýanyna, eý, aý, ýanyna. Bally hassa bolaýmasyn? Aý, gaty. Gaty meňzemedi ol ýöne şo bolan ol. Aý waý. Walla. Hereketleňi biraz meňzedýäň şoň üçin tanadym hä. Hä, esasam şu göwräm meňzedimi? Hä, göwräňem meňzemän duranok. Gel onda Ballyň özüni diňläli ýa. Diňläli. Mehmet Hüseýin Serdarow aýagyň söýegi. Eý, Hüseýin, Hüseýin, etmegin hal edimiň ýaly. Dädem gardaşyň golny, Etmegin hal edimiň ýaly. Gül ýüzümli goýma meni uýadaýyn Ötme meni hal edip Sen meniň atammy, men seniň gyzyň. Waý etmeýsene hal-halymy. janly görüşde bermekde oňa ullakan köp türgenleşik geçmeli bolýar. Şonuň üçin köp türgenleşik geçýärdik. Özüniň özüne talapkärligini, pespälligini, ony aýdymynda-da duýup bolýardy. Sungat işgäri şu aýdymyny ýüzüni görmesizden alyp başlaýan birinji akkordyndan ýa başda aýdymyň bendinden hä şuna Bally Hajyýew aýdýar, şuna ýa-da Rejep Ulugow aýdýar, şuna Atabaý Çarygulyýew aýdýar, şony Nurýak Tokgaýew aýdýar diýdirmek üçin öz ýüzüň bolmaly. Şu sungada öz bir garaýşyň halypalary diňläp, halypadan öwrenen zadyňy özüňem öwüşgin berip Öňde maksat goýsaň elbetde ýetip bolýar diýip düşünýän şonam şu kärdeşlerimiziň içinde Bally Hajyýew şony görkezdi. Halkyň içinde-de toýlarda dabaralarda türkmeniň dana pähimi bar, ýaşdan az galar diýýär. Türkmeniň estrada sungatynda Bally Hajyýew ullakan yz goýdy, öz bir ýoluny şu Ýewropa saz guralynda türkmen aýdymynyň nähili şirin ajyp ýerine ýetirip bolýanyny göni-göni şägirtlerine görkezdi, görelde boldy. Biz ineleken şul ojakda ejekemiň ýekeje ogly wepat edip, şoňa ejekem sarpa goýup bir goşgy düz Pyh Taganyň üsti bilen goşgy düz. Biz öz sarpa goýýan, öz bir hormat goýýan adamymyz Bally Haja şony aýdym aýtsyn diýip şoň aýtmagyny isledik biz. Ine Bally Hajy pahyr Bally agamyz hormatlap, sylap şul ojaga gelip duzuny iýip, Şu ojagy hormatlap, şo şehidimizi ýatlap, ýegenim ýatlap geldi pahyr. Özüniň-de ýatan ýeri ýagty bolsun. Jaýy jennet bolsun. Pahyra Taňry ýalkasyn aýtýas maşgalasyna. Aýaly Şeker pahyr bilen geldi. Bu günki günde şol Bally Hajyýew ýaly ussat bagşy-sazandamyzy şeýle ýatlap, ol hakynda uly gepleşikler edip, ol hakynda uly gowy filmler edip, ony bu günki günde biziň Berkarar döwletiň bagtyýarlyk döwründe mähriban hem Gahryman Arkadagymyz döredýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp şunuň ähli Bally Hajyýew hakyndaky telegepleşikler edip, Muny şeýle bir gepleşikler gowy taýýarlap, ony geljek neslimize uly mekdep edip goýmaly. Özem Bally Hajyýewiň şol mekdebe, şol göreldä, şol ussatlyga, saza mynasyp sazanda bagşy ýigitlerimiziň biridi. Bally Hajyýew diýlende türkmen aýdym-sazynda onuň aýratyn ýol-ýörelgesi bar. Onuň aýratyn çeper saz çalybilýänligi bar. Onuň aýratyn şirin-şirin aýdymlar aýdybilýänliginiň aýratynlygy bar. Onuň şol zatlary jemläbilýän Beýik adamkärçiligi bardy. Haçan görlende-de, şol adyň yzyna jan goşup, Şeýle bir seni uly hormatda goýup bir şeýle salamlaşyp uly hormat goýardy. Diýmek bile şo zatlar ähli adamlaň, bagşy-sazandalaň aňynda ýüreginde galyp bu günki günde ähli ýerde Türkmenistanyň at gazanan artisti Bally Hajyýew ýatlananda iň oňat sözler bile, iň oňat süýji sözler bile onuň edebi, saz çalyşy, aýdym aýdyşy hakynda ýatlanardy. Bu zatlaryň özem bu günki günde biziň şeýle ussat bagşy-sazandalarymyzyň içinde Türkmenistanyň at gazanan artisti Bally Hajyýewiň ýatlanmagy türkmen halky üçin ullakan bir waka, ullakan hormat bolup dur. Aýdym-saz muşdagy bolsaň, onda-da iň gowy görýän bagşyň bilen duşuşmak, söhbetdeş bolmak şol adama uly bagtmyka diýýän. Hudaýa şükür şo bagt maňa nesip etdi. Sebäbi men iň gowy görüp diňleýän bagşym Bally Hajynyň çagalykdan görmek nesip etdi. Sebäbi ol obadaşym. Biz şo kiçikäk Bally Hajy bir dört-bäş jaý beýlämizde ýaşaýardy. Onuň agam bile gatnaşardy, dosty, öýe gelerdi. Bir görýärdik, salamlaşýardyk, guwanýardyk. Şeýle hem Bally Hajy şu teklip etseňem gowy görerdi. Indi şu iki müňünji ýylda bir gezek ýanyna baramda aýtdym, Agam diýdim, ine şu oba obadaşlaram, oglanlaram aýdypdyrlar, şu Aşyk men diýen aýdymy bir täzeden işlesene diýdim. Ol, ol hä diýdi. Borun indi, şony seň iniň toýuna sowgat edeýin-le diýdi. Ine şeýdibem şol aýdymy iki müňünji ýylyň awgustynda öz, ýalňyşmasam ilkinji gezek öz obasynda aýtdy. Ana şol aýdym şu Bally Hajynyň obadaş muşdaklarynyň tagallasy bilen täzeden işlendi. Arman şol şu aýdan toýum, şu inimiň toýunda aýdanda şol öz obamyzda iň soňky aýdan toýy boldy. Iň soňky eden çykyşy. Ahyr ömri gysga eken-dä. Ýatan ýeri ýagty bolsun, Alla rehmet etsin. Bahar aýy gelip myhman söýdüm. Ýogsa ateşine aşykdym. Atsa ýeli bagma gelip gaýdyp. Şu günki ýaly ýadymda-da şo halypaň bize öwredişi, ýaňky aýdym-saza çemeleşişi, bize bir goýan maslahatlary şu saz guralyň dagy başyna geçende şeýle bir Dogumly topulýar-da, dogumly ýapyşyp, şu aýdymda iň ýok gara der bolup içine girip, ýaňky aýdymyň içinde ýaşap aýdyşy bar-da bir. Şony bar durky bilen, onki süňňi bilen aýdyma berlip, sazynam, ýaňky aýdyşynam ýokary derejä ýetirip aýtmagy bizi şu derejä ýetmegimize ullakan mekdep bolup hyzmat edip dur-da. Häzirem näme öwrenjegem bolsak şu Indi bize näme, pahyr halypamyzyň öz-ä ýok, ýöne şeýle uly ýazgylary galdy. Toýlarda çykyş eden ýazgylary bar. Mawy ekranda aýdan ýazgylary bar. Indi Sylapjanyň arhiwindäki ýazgylary bar. Şondan öwrenip, şondan diňläp wagtymyz ýetdiginden henizem diňläp öwrenip ýörüs. Näme, 41 ýaşynda halypamyz aramyzdan aldyrdyk. Näme tebigat tarapyndan, Allah tarapyndan bir berlen ömri bolýar. Ýöne ýaşan ömrüni şeýle manyly ýaşady. Şeýle yz goýup gitdi, bize peşgeş goýdy köp aýdym-saz. Türkmen sungaty üçin, türkmen estrada sungaty üçin gaty uly, bahasyna ýetip bolmajak uly işler edip gitdi. Şo döwrüň ýaşlaryna ýaraýjak aýdymlary işläp, kakamyň soňky aýdymlary, indi hasam soňky ýazgylary şonda bir ýaşlaryň göwnüne ýaraýjak aýdymlary işlände, ýaňky ejem dagam Bally bul aýdymlaň bir hasam bir saňa bir sen halk aýdym aýdyp ýören adam, Ýaňky Ýalan Jemal diýip bir kakamyň söýgi aýdymlary bardy. Şolary işlände şonda aýdypdy. Aý indi muny ýaly aýdymlarymy men öz ogullaryma işläp berjek. Hawa, şeý diýerdi. Nesibäsi ýok eken. Hawa, ýöne bize şeýle uly baýlyklary goýup gitdi. Şeýle aýdymlary ýazga biziň halkymyza, halkymyzyň aňyna gowy siňer ýaly aýdymlary ýazyp gitdi. Ine gelejekde-de bizem şo kakamyň aýdymlaryny nesip bolsa halkymyza ýetireris. Ýene bir aýtjak zadym Magtymguly atamyzyň bir sözi bar, iki setiri. O her goşgusynda-da edebi içine alýar ýöne Her kişiň ne möçber bolsa yhlasy, şol möçber açykdyr Hakyň dergahy diýýär. Islendik zada yhlasyňa görä Allatagala jogap berýär eken-dä. Şol adamyň yhlasy ony söz bile düşündirer ýaly däldir. Her setirine girende bir hili öz jany, teni bilen içine girip şony sazynyň, aýdymyň içine girip onsoň aýdymça ýetirýärdi. Biziň bir diýibiljek zadymyz ýatan ýeri ýagty bolsun, Allajan yzyndakylara saglyk bersin. Şoň sungady entek entek öwrenilmeli sungat, entek biziň yzyndan ýetibilmejek derejedäki şol beýiklikdäki zatlary edip gitdi-de, şoň bir ýarjygyna düşünsegem biziň sähelçejigem bolsa şoň ýolundan şa sähelçe girdigimiz bolýar. Köp adama şu dünýeden ötenden soň at berildi. Annaberdi Atdanowa-da dünýeden ötenden soň at berildi. Nury Halmämmedowa-da dünýeden ötenden soň at berildi. Gaty köp adama dünýeden ötenden soň berildi. Bally Haja-da dünýeden ötenden soň at berildi. Elbetde biz begendik, guwandyk. Bally Hajy bir mertebeli oglan. Oňa näme at daksaňam ol onuň ady Ballyny hasam danym beýgeldýär. Hawa, Ballyň onuň danym şol zehini, daşy ýaryp çykan zehini dünýede ýene-de kän-kän ýyllara aşar, köp-köp Türkmen milletini köp-köp nesilleri terbiýelär ol aýdym. Aňyrdan ata-babadan gelýän däp-dessur bilen dörän aýdymlary aýdýarda. Şonuň halk aýdymlary gaty bir her bir adama derman bolup durýarda. Şonuň üçinem danym at berlenine gaty begendik Bally haja at berlenine gaty begendik guwandyk. Hawa näme ýatan ýeri ýagty bolsun dowamy dowamy dowamat bolsun hawa. Halkymyza Bally Hajyň aýdymlary elmydama täsir etsin, elmydama şony diňlensin, asyrlardan asyra aşsyn. Aga. Yzy abat bolsun, ogly gyzy abat bolsun, jan janlary sag bolsun, Bally Hajyňam ýatan ýeri ýagty bolsun. Aramyza intek gerek halypady ýöne Allah isläpdir ir alypdyr. Kysmat şeýledir ýöne iň uly arzuwlarymyň biridi Bally halypany görmek bize nesip etmedi ýöne Bally Hajyýew ile görüşibilmedim birje gezek klubymyza konserde gelipdi şonda daşrakdan diňleýji hökmünde bir o wagt kiçiräkdikde ýer şu wagt barda bir salamlaşaý diýende çekinjeňlik bolansoň şo zatlar köp zatdan alyp galypdyrda şeýdip Bally hajy bilen sataşmak halypaň bir elini gysyp görmek nesip etmedi. Türkmeniň sungaty barada irdenem, ýaňky Uspenskiý döwründenem girilipdir, köp aýdym-sazlar nota geçirilipdir, türkmeniň halk saz folklory zat öwrenilipdir. Şol şol adamlaryň yhlasynyň netijesinde-de kän-kän arhiwler biziň döwrümize gelip ýetipdir. Şo döwür sungata şeýdip yhlas edip ylgan adamlaryň yhlasynyň netijesinde bize gelip ýetipdir şo zatlar. Häzirki günlerde-de şo şul işler bilen meşgullanýaňyz. Sylapjan size-de kän Taňryýalkasyn aýdýan şular ýaly beýik-beýik halypalar ömür döredijiligi barada hawa ýyllardyr material toplaýaňyz. Men eýýäm bilýän-de seň şu şu günki ýazgymyzyň aladasyny mundan dört-bäş ýyl öňem bir agzap geçeniňi bilýän-de, может ondan aňyrrakdanam alyp gelýän bolmagyň mümkin. Bu zatlara bir ömür sarp etmeli-dä. Hawa size-de kän Taňryýalkasyn aýdýan. Bir Bally kaka ýaly halypalaň ömür döredijilikleri hökman halk köpçüliginde ýaýradylmaly, hökman gelejekki şägirtler üçin, gelejekki nesil üçin şu zatlar halk içine ýaýrasa gowy, ýazgylarda galsa gowy. Bizem arzuw edýäs şul adamlaň ömür döredijiliginde ýeten üstünliklerine ýetmänem arzuw edýäs. Dünýeden ötüp geçenlerinden soňky abraýlarynyň halk içinde aýlanyp ýörşi, älemşira adam gezmez, at gezer, adyny gezip ýörşüni bizem arzuw edýäs. Bizem gelejekde Bally kaka dagyň derejesine ýetibilsek türkmen sungatynda bir azda-kände öz goljagaşymyzy çekip galybilsek. Türkmen sungatyna öz kiçijigem bolsa goşandymyzy goşup galybilsek, dünýä ýüzüne öz golumyzy çekip, öz ysymyzy, öz reňkimizi dünýä ýüzüne-de ýaýybilsek, bizde-de uly ondan uly arzuw ýok-da şeýle alaňda-da. Sungat işgäriniň bar arzuwy şol işiniň netijesi-de. Size-de şolar ýaly ullakan netijelere ýetmegiňizi arzuw edýän Sylapjan. Janyňyz sag bolsun inim. Işiňizde üstünlik. Seredip otursak şu günlerem şeýle şowhun edip diňleýäňiz we gaty begenýän. Şoň üçin oglanlar az görmäň. Ine häzir hemmäňiz üçin kiçijik jigilerimiz üçin, ýaşulularymyz üçin, aýdyma düşünmeýän ýoldaşlar üçin, aýdyma düşünip hormat goýup şoň ugrunda janserek bolýan mähriban doganlarymyz, agalarymyz, dostlarymyz, egindeşlerimiz üçin Balsaýat diýen aýdymy aýdyp bermekçi. Razy boluň oglanlar saglyk oturdy ýene bu toýda görşeli. Oturyp, gutaryp indi töweretip daş çykyp indi ýola salyp gitjek bolup durkak, şonda gerşime elini atyp maňa şeýle bir söz diýdi-de, Şägirtjigim diýdi, Bally Hajyýew dünýeden gaýtdy diýip eşitseň diýdi, aglamagyn diýdi. Ýöne diýdi, şu öýüňde duran S-dört akkordeon bar-a diýdi. Şonda diýdi, Keç pelek diýip türkmeniň bir beýik saz sazy bardyr diýdi. Beýik kompozitorymyz Nury Halmämmedowyň saz döreden sazy. Şol diýdi, Keç pelek sazyny diýdi, çalarmyň diýdi. Maňa söz ber diýdi. Menem bir tüýsüräk ýokuşyragam gördüm. Sen diýdi maňa soragyma jogap ber diýdi. Men-de çalaryn ýaşuly diýdim. Ýöne diýdim, Beter häzir daşdyr bizden bu zatlar diýemde, Bally hajyň dünýeden gaýdanyny diýdi, adam ynsan duýmaz diýdi, bilmez diýdi. Bally hajy dünýeden gidende diýdi, tebigat aglar, ýöne siz aglamaň diýdi. Şular ýalak zatlar aýtdy, şeýdip durup ýola saldyk, gaýtdylar, gitdiler. Soň wagt geldi, habar eşidildi. Öýe geldim, dogrusyny aýtsak, damagym doldy, gynandym. Şu keçpelek sazy çaldym hem oturdym. Ýekeje özüm oturyp çaldym özüme. Jan Hudaý menden bir razy bolsun, ýatan ýeri ýagty bolsun diýip. Noýabr aýynyň onunjyna türkmen öz arasynda-da sungat äleminde uly ýitgä sezewar boldy. Ol şu ýylyň özünde eýýäm türkmen estradasyna üçünji nokaut Nurýagdy Tokga, Baýram Tagan, ýaňky diýýän şislamda bolsa aýyň ony, onunjy noýabrda türkmen estradasy krizise batdy. Öçmejek ýyldyz aýdymçy, kompozitor, türkmen estrada sungatynda ömürlik özüne ýol goýup giden, yzyndan gelýänlere ýol arçap giden beýigimizi Bally Hajyny ýitirdik. Ol bizden daşlaşdy. Bakyda mekan tutdy. Bally Hajyň üç güni Agla türkmen, agla türkmen, ene toprak beýiklere zarmykan atly Ölüler hem diriler poemadan buketler çemenini Bally Haja bagyşlap ýazyp ugradym. Ondan bu gün söhbet açarys. Ýatlarys. Neressäniň ýatan ýeri ýagty bolsun. Oň diňleýjilerine-de, çagalaryna-da Alla kuwwat bersin, janköýerlerine, bolelşiklerine. Konsertiň şu bäş şundy meşhur aýdymçymyz Karol Tuz aýdymçymyz Bally Haja bagyşlanýar. Toýda aýdan aýdymlaryny, sazlaryny çykdajy edip gözlediler, tapdylar. Bellän belliklerini diýen sözlerin kitap etdiler, halat ýapdylar. Güller gülýänleri ýada salsynlar. Ruhy göýdükleri oda salsynlar. Kimler dirikä-de ölä meňzäp ýör. Güller bakylygy ýada salsynlar. Durmuş bi. Bir gün gama batsaňyz. Zähmet görmän mazaryma ýetseňiz. Gamlanan göwnüňiz galkynar hökman şo gülleriň baldagyndan tutsaňyz. Ruhy göýdükler gunçalardan ýolmaň siz. Güli harlanyň jezasyn Taňry berýändir. Goraň gülleri, güli goraň siz. Gül guransoň suw isleýän däldir. Guratmaň gülleri, guratmaň gülleri, güli goraň siz. Güli goraň siz. Ýöne ömri gysga boldy-da ýörtseň. Entek-entekler köp toýlary bezejekdi, aýdym aýtjakdy. Magtymguly diýer, Sözläbilseň ýagşy sözle, halk ýamanyň bizarydyr. Magtymgulydan nogdan aýdanda-da, beýleki şahyrlaryň aýdymlaryny aýdanda-da gaty düşündirip bilýän, özem saz bilen bile gopýan bagşydy ol. Ol hakda ýatlamagam maňa hem agyr, hem ýeňil. Sebäbi. Görşüpjik duran adamymdy-da bagşy-da. Görşüp durduk häli-şindi. Gulagy göründen ýaňa. Ol entek-entekler ýatlanjak adamdy. Ol halypada doly ýetişen özem. Ýatlamak hem aňsat hem kyn maňa dogrudanam. Düýnki ýüzbe-ýüz bolup oturan adamyň bilen bu gün ýokka gürrüň etmek ezýetli bolýar. Ýatan ýeriň ýagty bolsun. Imanly bol. Bismillah.